Dördünji jelese, Jelese-i imany ýakyndan, Sure-i Iza wakaatl wakadan. Elhamdülillahi Rabbil alemin, we salatu we selamu ala seýidina, seýidil enbiýai wel murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Muhterem musulman doganlarym, türkmenleň gadymdan gelýän bir nakyllary bar. Şo nakyllarda bir ulakan-ulakan ýatan manalar bar. Elbetde biz il arasynda o nakyllary ýartyrak aýtýarlar. Ýartyrak aýtýarlar. We şu ýarty aýtmaklyk bilen-de ýarty-da düşünip galýarlar. Türkmenler näme diýýär? Kefi öteşden öý ýykar diýipdir. Bir kep aýdylýar. Şo kepi dogry eşitmeseň, egri eşitseň näme etýärsiň? Öý ýykýarsyň. Indi ol öý şu dünýäň öýi-de bolsa bolanmaly. Biriniň abraýy öýde bolsa bolamaly, biriniň şahsyýet öýde bolsa bolamaly we biriniň marahym küllen bir ýaşaýyş öýde bolsa bolamaly. Kepe öteşden öý ýykar diýipdir. Onsoň şu kepleri türkmenler gadym nakl edip goýupdyrlar. Öten agşam türkmenistançy bir musulman doganymyz bar. Ol Türkiýede işläp ýör. Oň bir geň-geň nakyllar bar şu türkmenleň arasynda. Geň-geň nakyllar bar. Olaryň ýarysyny aýdyp, ýarysyny aýtmany, ortadan ters düşünip kesip berler. Ortadan höwre güýçli manaly nakyllar-da bar. Oň nakylyny öwde aýdyp bereýin. Kefi öteşden öý ýykar diýen gürrüň. Hamana ýatan ökde iým ýok. Dogry gürrüň, ýatan ökden hamana bilansat öküz ýaty, ahyrda doldy. Hop, ahyra gelmese öküze iým ýok-da, muşakgas bolar, şeýle dälmi? Ýatan öküze iým ýok. Türkmen şuny gadymdan nakl edipdir. Şo kepiň manasy näme ki, dünýe ýatan ýerinde gelmeýär. Dünýä zähmet çekmeseň, dünýe gelmeýär. Şo taýdan biz oglanlykdan düşündirilen zat şi we düşünmeli zat hem şi, ki sen dünýe ugruňa zähmet çekmeli. Ýöne ýatan ýerinden Hudaý ber diýip ýatsaň, bu tertip däl ýaly. Hemçe Hazreti Omar razyýallahu anhuň wagtynda bir jemaat metjide giripdir. Metjitde namaz, tesbih, beýle şeýle bilen bolmaly ýaňkylar. Oňam siz kim diýip duran Hazreti Omar olara. Nädip otyrsyňyz? Onda biz mutewekkilin diýdiler diýýär. Biz tewekkül etýänlerden. Hazreti Omar olara siz tömbellerdensiz diýipdir. Çykyň gidiň diýipdir, günäňizi kowalaň diýipdir. Metjitde diňe oturmaklyk biz Allaha tewekkül etýäs diýmeklik bu diniň dessury däl. Diniň tertibi däl. Ýatan ökde iým ýok, hakykat dünýäni halal çörek sen gazanmaly-la sen, oňa gürrüň ýok. Emma ýatan adama dyn ýok. Şu gapdaly aýdylman galýar. Sen dyn-da zähmet gerek. Onuň üçin öten şamky türkmenistançy musulman doganymyz Türkiýede işläp gezipýär. Ol türklerde, türkleň arasynda bir nakyl bar diýdi. Näme diýdi? Ýusubyň ýoluna gitmeli bolsaň, guýa girmeden gorkmaly däldir diýip aýtýar diýdi. Men ajap bir kep aýtdy diýdim men. Ýusubyň ýoluna gitmeli bolsaň, Ýusup pygamberiň Hudaň ýoluna gitmeli bolsaň, Pygamberiniň ýoluna gitmek bolsaň, guýa girmeden gorkmaly däldir diýip aýtdy. Çyndan-da şeýle-de. Türkmenler ýene bir nakyl aýtýar. Näme diýýär? Türkmenleriň nakly? Hawa. Saman çaý, gürrüň-ä süýji, saman çaý güýji diýýär. Şuň yzynda hem ýene bir kep bar-da, şony aýdylman galýar. Gürrüň-ä süýji, saman çaý güýji, eger amal bolmasa. Amal bolsa gürrüňde güýç bar. Şo şu Kuran-da gürrüň-da. Şeýdemi? Pygamberimiz-de gürrüň bilen gelipdir. Öz gürrüňde özi amal edipdir, gürrüň-ä süýji, samança ýok güýji, eger amal bolmasa. Amal etseň, osam şo gürrüňde güýç bar musulman dogan. Şo aýdylan zada amal edilse bilýäň. Dok garna döwlet ýagar diýip, türkmen ili garny hoşdak ençe doldurmasy bar nagadarlarynyň. Dok garna döwlet ýagar. Emma şoň gapdalynda bir ýene bir kep bar, onda sen aýt, boş garna hikmet ýagar. Ýagny sen garnyňy beter Garyn ugrunda zähmet çekmeseň, ýeňil-ýelsiräk iýseň, gara nebsiň ugruna galyp myşlap iýeniň gözlemeseň, hawa, şu sünnete mutabyk şony owal pygamberiň sünnet tertibinde bar-da, pygamberiň sünnet tertibinde näme bar? Ajygmaka, ajygmakaň iýmeliläden, ajygyp-da iýseň beter doýmakanda aýrylmalydan-da, dok garna döwlet ýagar diýip, o gapdalynda näme? Boş garna hikmet ýagar. Bir adam garnyny Pygamber Hudaýyň sünnetine mutabyk Eger Barahym iýer-içerini gözlese, şol adamyň wujudy, akly, fikri, oýy, düşümi hikmetli bolýar, bilimli bolýar, düşümli bolýar şol adam. Onsoň şu taýda musulman doganlarym, şol musulman türk doganymyzyň aýdan gürrüňi beter awadan gürrüň. Ki näme diýdi? Ýusubyň ýoluna gitmek bolsaň, guýa girmekden gorkmaly däldir diýdi. Çyndan-da şeýle musulman dogan. Ine eken bolsa şu wagt. Şi Jelesahy imanyny men goýýaryn. Näme üçin goýýaryn? Özüm üçin goýýaryn. Men hem gazanmaly. Allah Taala towfyk etdi men okypdyryn. Bular hem milletiň üşüri bilen, zekaty bilen, şony hüjrelerimiz de şo zatlar bilen oňýar-da bilýäň. Biziň hüjrelerimiz üşür zekat bilen oňýar. Biz de şu milletiň şu hüjrelerinde üşürinden, zekatyndan iýip, biz hem okypdyrys. Allah Taala towfyk beripdir. Indi şu zekaty, şu ylmyň zekaty näme? Şuny ýaýratmaklyk, aýtmaklyk, diýmeklik, gürrüň bermeklik. Özüm şoňa amal etişim ýaly, halka-da aýdyp diýmeklik. Men hem gazanmaň yzynda ýa. Men hem haýygatanda näme etýän? Öz torbamy doldurypdym. Ha, men hem öz kyýamatymy gazanypdym musulman dogan. Ondan şu taýdan şu zähmetler, ýatan ökde iým ýok, ýatan adama din ýok. Şoňa zähmet gerek musulman dogan. Ýogsam bolmaýar ýa. Onsoň ýöne zähmet çekmeli bolsa musulman dogan, asyl şu zähmetler, şu ertir namaza turmaklyk, öýlen namazyny turmaklyk, ertir agşam güne bäş wagt namaz jamata barmaklyk, hijap raýat etmeklik, pygambere meňzeş boljak diýip sorsa pygamber sakgal goýmaklyk we şuňa meňzeş barahym salam aleykli bolmaklyk, halal haram saýgarmaklyk, dogry egriň gözlemeklik, sünnet bidgat diýip barahym bir kep günan galmaklyk, hawa, halal haram diýip barahym bir oklaşmaklyk şuň hemmesi nämeden şu musulman dogan bilýäň? Kabulyýetden çüri. Allah tarapyndan kabul bolmalydan. Iki gürrüň bar. Bir kabylyýet diýilýär, bir kabulyýet diýilýär. Kabylyýet-de gerek adamda, kabulyýet-de adama gerek. Sen açyklap bereýin men şu gije. Şol elhamdülillah men gürrüňi Iza wakat wakadan aýdyp gelýän. Bu-da imanyň gürrüňi, bu-da imana gerekli gürrüň. Arada bir bilmeli gürrüňler bar. Kabylyýet hem şert, kabulyýet hem şert. Kabylyýet diýdigi näme? Tarapyň edermenligi, tarapyň marahym bir ýagdaýlary, gawdan-gawy amal etmeklikleri, dilewarlygy, syýasatlylygy, bilimliligi, mallylygy, harç etýänligi, şuňa diýerler gabylyýet. Şu gabylyýetleň sen Hudaý Tagalaň beren gabylyýetlerini Hudaý ýoluna sürtseň, Şoň bereketine näme bolýar? Kabulyýet gelýär Allah Tagalaň ýanynda. Şu iki zady bilelikde, kabylyýetleri sürtmeli Allaň ýoluna, kabylyýetleňi, Hudaý Tagalaň beren nygmatlaryny Allaň ýoluna barasy başardygyňdan durmaly, ta ki näme geler ýaly? Kabulyýet geler ýaly. Asyl kabulyýet diýilýär. Asyl her bir iş etmeli, Allah Tagalaň ýanynda näme etjek bolmaly? Kabul bolmaklygy alada etmeli. Nagadar ynsanlar bolupdyr, pygamberlerden başlap. Şol pygamberlerde kabylyýet-de bar, kabulyýet-de bar. Ýöne pygamberlerin-de kabylyýetleri bir-birinden fark edýär. Nagadar pygamberlerin kabylyýetleri beter göňdemişdir. Kabylyýet, tamam pygamberlerde kabylyýet-de bar, kabulyýet-de bar. Allah Tagalaň çyn bendelerinde kabylyýet-de bar, kabulyýet-de bar. Emma nagadar bendeler bar, Hudaý Tagalaň pygamberlerin içinden-de Ki gabylyýetleri kände emma gabulyýeti öçüp durýar. Hulafaýy Erbeany we Hazreti Ebu Syddyk razyýallahu anhu, Hazreti Omar razyýallahu anhu we Hazreti Osman razyýallahu anhu, Hazreti Ali razyýallahu anhu, aşere mubeşşere belli-belli ulakan sahabada sahabalar şularda gabylyýet barmyşdyr. Edermenlik barmyşdyr. Ýagdaýlaryny Allah sürtmeklige has-has ýagdaýlar barmyşdyr. Ohm olar şol Hudaý Tagalaň beren zatlaryny Hudaý ýoluna sürtüp, näme etdirler? Kabulyýet hem tapypdyrlar ýaly. Hamana bolýar, dört däne halypaň bolsa, gowy-gowy ýagdaýlary bar. Edermenlikleri bar, batyrlyklary bar, mal harç etmeklikleri bar. Alla ýolunda malyna, janyna geçmeklikleri bar, kabylyýetleri bar, edermenlikleri bar, gowudan-gowy ýagdaýlary bar. We şoň bilen näme bolupdyr? Alla Tagalaň ýanynda kabul hem bolupdyrlar şolar. Bizem şu günki gün şi gürrüň berilýär. Ha, hulasa alada edilýär, zähmet çekilýär, gürrüň galýar. Şu gabylyýetleri, şu bar ýagdaýlaryňy, şu gawulyklary ki Hudaý saňa towfyk beripdir, şuny Allaň ýoluna harç edip, maksat näme? Maksat Allatagalaň ýanynda gabulyýet tapmaly. Asyl şo, Allatagalaň ýanynda kabul bolmasaň, näme bolýar? Soňuň abat bolmaýar, soňuň haýyr bolmaýar, soňuň imanly bolmaýar. Şol pygamberler-ä hop olar aýry bir gürrüň. Pygamberlerden men şa gürrüň aýdaýyn. Pygamberlerden hamana Hazreti Musa aleyhisselam, Hazreti Harun aleyhisselam. Hazreti Harun aleyhisselamyň kabiliýeti Hazreti Musa aleyhisselamdan göňdemişdir. Ýöne Musa aleyhisselamyň kabuliýeti Allah Taalanyň ýanynda Hazreti Harundan göňdemişdir. Kabiliýet diýen ýagdaýlar bar da. Edermenlik, dilewarlyk, mubellig bolmaklyk. Hazreti Musa aleyhisselamyň kabiliýeti o-da öz nowunda. Göňüdäki derejede. Ýöne Hezreti Harundan gabylyýeti, edermenligi, başarmalygy etegräkmişdik. Nämede? Keplemeklikde, gürrüň bermeklikde, teblig etmeklikde Hezreti Harun aleýhissalam Hezreti Musa aleýhissalamdan göňdemişdir. Kuranda-da gelýär-de, Wa ahi Harun, efsahu minni diýýär. Ýa Allah, Harun menden diýýär fesihräk diýýär, gowrak kepleýär diýýär. Owadan gürrüň berýär. Şo Musa aleýhissalamyň Ve la yekâdu yubin dilinde bir agyrlyk barmyşdyr. Bir hem pygamberiň hakynda aýdasym gelýär o lefzi. Bir hem bir dil agyrlyk barmyş Musa aleyhisselam aýtýan gürrüňini beter owadan düşündirip bilmedi, düşündirermişdik ki, ýöne Harun aleyhisselam bilen aça-aça dälmişdik ýaly. Harun aleyhisselamyň gabiliýeti tebliğ etmeklikde, pygamberlik wezipesini bitirmeklikde Hezreti Musa aleýhissalamdan näme üçin ýokary müşrik? Emma onda-da Allah Taala kimi kabul edipdir beter? We kellemallahu Musa teklima Allah Taala şo bilen biduni perde kepleşen kim bolupdyr? Hezreti Musa aleýhissalam bolupdyr. We kellemallahu Musa teklima şoň hakynda gelipdir. Biz onda Şu forum ýagdaýlar bar ýagny adamda. Biz hem şu günki gün gerek şol ýagdaýlarymyzy Hudaý Tagalaň beren muhabbetlerini, bagşyşlaryny, goýan gowulyklaryny Allaň ýolunda biz harç edeýli, şondan iş alaýly, şol ugurda bolaýly, taki näme maksat näme Allah Tagalaň ýanynda gabulyýet tapmaklyk şart. Şon ynsan Allah Tagalaň ýanynda gabulyýet bolmasa, şon bolýar, ulamalar aýtýar, Kurandan, hadysdan delil getirýärler, bolýar ki Allah Tagala Bendesine ybadata towfyk berýär. Ybadata gudrat berýär. Ybadata şowk berýär. Ybadata rehmet berýär. Emma şu bendäň haýsy bir içinde haraby bolanlygy derekli, şo bendä kabulyýet Hudaý tarapdan ýetmeýär. Oňa ahyrda näme bolýar? Ahyrda şol adam biiman gidýär. Ine älekam olakan bir kim iblis. Iblis, Azazil. Gadym jynlaň atasy. Ybadat edipdir diýýär şo. Alla şoňa ybadata towfyk beripdir. Ybadatyna gudrat beripdir. Ybadatyna şowk beripdir. Aňrybaş abyt, hatda Minhajul Abidinde ýaňky Ymam Gazali rahmetullahi bir kitaby bar, şonda men özüm okydym, bir garş ýeriň ýüzünde goýmapdyr diýýär, meger ki Allah sežde edipdir diýýär şo. Şijire ybadat guzarmyşdyk şo. Emma onuň ýüreginde, içinde, içer ýagdaýynda bir haraby barmyşdyk, bolmaly yhlas ýokmyşdyk, şo derekli we kâne minel käfirin awwaldan ýeriň ýüzünde men başlyk bolaýyn diýen bir oý bilen ybadat edipdir-da, Hudaý Tagala ondan habar bar-da, şol dogry bolmaly zat bolmadygy derekli ahyrda Hudaý Tagala ony näme etýär? Gümrah edip goýberýär şony Hudaý Tagala. Biz onda çyndan gorkup gezmeklik gerek ýaly. Dogry men gürrüň berýän. Kän adamda amallahun diýýär. Dogry sen gürrüň berýäň. Saňa mutabyk sünnet diýilýär. Dogry sen hejabyň bar, halk seni öwýär. Dogry sen zekadyňy berýäň, halk saňa sahy diýýär. Dogry sen gowulyklar etýärsiň, onuň munuň hakysy gelmeýär. Emma şu gowulyklary iki edip ýat, aý Alla taňyna gabulmyka? Biz gabulyýet derejä bardykmyka? Baran bolsak, onda bar ahym dige biz harap bolmaýar. Dige biz harap bolmaýar. Hetmin biz ýüze-ýüz imanly gitjek ýaly. Onsoň şu taýdan şoň hakynda gorkup gezmeli. Şoň hakynda gorkup gezmeli. Kuranda aýat bar şu zatlaryň hakynda. Sahabe-i kiram radiyallahu anhum Kurany, imany Kurandan öwrenipdirler. Imany pygamberden öwrenipdirler. Olar hiç wagt hiç etýän amallaryna magrur bolmapdyrlar. Etýän amallary şol çişirmäpdir. Etýän amallary şolaryň gözüne görünmäpdir. Şeýle-de amal etse-de, Ýene-de meň soňum näme bolarka, Allaň ýanynda men kabul boldummyka, şi kabulyýet tapdymmyka diýip, şolaryň içinde juk-juk barmyşdyr hemişe. Şo taýdan şol hiç wagtda tekepbür almapdyrlar ýa. Tekepbür alylmapdyrlar şolar. Gaty gaýgydamişdikler. Kuranda aýat gelýär. Wellezine yu'tune ma ataw we kulubuhum wejiletun ennehum ila rabbihim rajiun. Dogry imanly adamlar şeýle bolýar. Wellezine yu'tune ma ataw, ol erkekler, ol zenanlar, ol imanly zenanlar ki, yu'tune ma ataw, atly terjüme etsem, etmeli işlerini etýärler, bolmaly ýagdaýlarda bolýarlar, zekaty jaýynda, üşür jaýynda, sakgal sermegi jaýynda, sünneti jaýynda, bidgatdan göwresini çekip, halal-haram saýgarýan adam, Wellezine yu'tune ma ataw, tamam Allah Tagalanyň amal et diýip aýdan zatlaryny edip başlarynagaý, ýöne, We kulubuhum wejiletun, ýürekleri gorkuda, nämeden? Ennehum ila rabbihim rajiun, ilälekem Allaha garşy öwrülip barmaly. Allaha garşy näle kim öwrülip barmaly? Allah şoň Allah Tagalaň ýanynda men kabulmyka, kabul dälmika? Şeýle bir ýagdaýda gorkup gezipdirler şolar. Wellezine ýahafune su'el hisab. Ol erkek zenanlar ki hesabym teleke bolamasyn diýip şundan gorkup gezen adamlar diýýär. Oňam şo taýda musulman dogan bizde-de şu ýagdaý bolmaly. Şo nagadar adamlar ybadat eda eda şu ybadatyna magrur bolup, şu ybadatyna çişip, şu ybadaty öz gözüne görnüp, şu ybadat ýagdaýyna şeýle bolup, soňramma Hudaý saklasyn, Hudaý Tagala şony merdud edip goýberipdir diýýär. Sahaba-da şo taýdan gaty gorkup gezipdirler Allah Tagaladan. Şoň Kuranda dastan bar. Kuranda Bel'am benne Ba'ura diýen adamyň dastany bar. Bel'am benne Ba'ura 400 ýyl ybadat edipdir diýýär. Biziň öz ýaşymyzyň özi 50-60 ahyry. Öyle dälmi? 50 boldy, ele geldi diýýär türkmen. Altmyş diýerdi, myş. Myşlap duran adam o. 70 boldy, ona näme edän boldy? Ona kötü güllem barasy sandan çykýar bu zamanyň 70-leri. Bu ak towuklar bilinmeýän, bilýäňmi? Gadym zamanyň 70-de 70-lermişdik. 400 ýyl Allah ybadat edipdir. Bel'am benne Ba'ura. Şeýle bir ybadat guzarmyşdy. Şeýle bir derejä barypdyr Hudaý Tagalaň ýanynda. Mustajaby dawa bolupdyr. Dua kabul bolýarmyş eken. Näme etse Allah şoň diýenini etýärmiş. Emma şo derejä baryp-da ýene-de o ahyrda dogry durubilmäni bir zenanaň aldagyna düşüp, bir zenanaň weswesesine girip, şo bir zenana habailü-şeýtan pygamberimiz zenanala şeýtanyň torlary diýipdir. Ýagny şeýtan adam azajak bolsa tele zenanlara ýaman teleki diýip aýtdyk-da pygamberimiz. Pygamberimiz şuny aýdýar ki, zenanlar şeýtan bir adam azajak bolsa zenanalaryň üstünden öwe gelýär diýip aýtdygy. Habailü şeýtan şeýtanyň torlary bolup, erkek adamlar bar gümrah etmege sebäp bolýar. Şo-da şeýdip barýan gümrah bolupdyr. 400 ýyl ybadat Allah şoňa towfyk beripdir, tähejjüde towfyk beripdir, doga towfyk beripdir. Şu suratynda gawdan gawy ýagdaýlar şonda bolupdyr, emma yzyndan näme bolupdyr bilýäňmi? Yzyndan gümrah bolupdyr. Nämeden çyry? Allah Tagala Kuranda özi wada edildi. Innallaha la yudi'u ajral muhsinin. Muhsin bolsaň, çyndan nekukar bolsaň, Innallaha ma'allazina ittakaw wellazina hum muhsinun. Çyndan tagwaň bolsa, çyndan Hudaý diýip bilen bolsaň, Allah meni zaýa etjekkä diýipdir. Şonuň içer ýagdaýynda bir haraby barmyş diýip, Şo derekli Allah Tagala soraň, zaýa edip görüpdir musulman dogan. Allah Tagala seň ýaşulylygyňa bakmaýar, niýetiň dogry bolmasa. Sen gawy hanabada ýaşap berenligiňe Hudaý Tagala bakmaýar, eger imanyň dogry bolmasa. Sen gawy adamyň zenanasy bolanyň bilen-de Hudaý Tagala oňa rähm etmeýär, eger seň alyp barýan tertibiň dogry bolmasa. Alam tara ilellezî hajja Ibrahim. Ýok, aýatyny ýalňyş okydym. Ýaňky beläm bende mawlaňkyny okajak bolýan. Wetlu aleýhim nebe'ellezî âteýnâhu âyâtinâ fenseleha minhâ feetbe'ahu'ş-şeýtan fekâne minel gâwîn. Gümrah boldy diýýär yzynda. Femeseluhu kemeselil kelb. Häki 400 ýyl ybadat eden alym, mustejabat dawa alym, Diýeni kabul edilýän alym, şeýle bir derejeli adam, Allah Tagala Kuranyň şol dessanyny getirip näme diýipdir? Femeseluhu kemeselil kelb. Eýne diýipdir, it ýalak diýipdir şo. Ite meňzetipdir Hudaý Tagala şony. Pesinde musulman doganlarym, şi aýtmadan, şi diýmeden, şi laýw goýmadan, şi jelesat goýmadan, şi hereket etmeden, şi goşulyşmadan maksat näme? Imanymyzy dogrulap, Imanymyzy goryp, sag-aman o dünýä imanly aşmalydan. Biz gaýgyda bolmaly. Pygamber Hudaýyň sahabalary Pygamber Hudaýyň terbiýesinde şolar şuny düşünipdirler ki, ýagny Allaň rahmaty bolmasa, amalyň bilen jennete girmeklik boljak däl ýagny. Bir hadysda Pygamber Hudaýy diýýär-de, Le yunejji ahadun minkum. Hiç biriňizi siziň hiç biriňizi amaly nejat bermer diýipdir. Hiç biriňiz öz amalyňyz bilen, amalyňa daýanyp, amal bilen diýipdir Pygamberimiz diýipdir, jennete girip bolmar diýipdir. Ýa Resulallah, sendemi? Hiç biriňiz diýende, O sendemi ýa Resulallah, men-de şeýle diýipdir. Illa en ýetegammedenillahu bi rahmetihi. Men Allah meni rahmaty bilen örtmese diýýär musulmanlar. Ozal şu taýdan aýtjak bolýanym şu gürrüňden maksadym şi, ki biz Allah Tagala razy etmeden çürim, Allahyň ýanynda razylygyny tapmadan çürim, Allahyň ýanynda kabulyýet tapmadan çürim, Öz elimizden gelýän zähmetleri çekip, mabada biz gurur alamaýly. Tekepbür alamaýly. Özümize bir zat aňsyzap bolanmyka diýämaýly. Birnäçe adam daş-töweregini öwüpde, gürrüňe gulak asylanda şeýle bir derejä baranmyka diýämaýly. Ki şuň yzynda näme bar? Şuň yzynda Innallaha la yuhibbu kulle muhtalin fahur diýýär Hudaý Tagala. Pahr etýän adamy, tekepbür edýän adamy Allah Tagala gawarmaýar diýýär. Gawarmasa näme bolýar? Soňunda adam biiman gitýär musulman bolup. Şy terbiýetiň berekedine sahabeýi kiram razyýallahu anhum şola gaty gaýgyda gezipdirler. Hazreti Omar razyýallahu anhu dagy bu-da şu aşere-i mübeşşeräň biri şu. Pygamberimiz Ebu Bekr fil jenne, Ömer fil jenne, Osman fil jenne, Ali fil jenne, Ebu Ubeýde bin Jerrah fil jenne, Abdurrahman ibn Awf fil jenne, Talha fil jenne, Zubeýr fil jenne, Abdurrahman ibn Said fil jenne. Şu nagadar Pygamber şu 10 neferiň adyny tutup şa jenneti diýipdir. Şular jenneti diýilip durkada ýene-de şolar gaýgydamişdik. Biziň türkmenler şo biziň türkmenler şo beýle diýýär-de. Biziň türkmen ilimiz bäş wagt namaz okysa şoňa ho bir aňrybaş derejä baran ýalak özüni bir aňrybaş bir ulakan zat bilýär şoňa. Bäş wagt namazyň ulakan zatdygyna gürrüň ýok. Emma şoňa paňkarmaklyk bar. Haja gidip gelse şoňa paňkarmaklyk bar. Aralygyny tutsa şoňa paňkarmaklyk bar. Sadaka berse şoňa paňkarmaklyk bar. Onuň-munuň işiniň ugruna düşse şoňa paňkarmaklyk bar. Bular gowy zatlar ki, ýöne muňa paňkarmaklyk, muňa bir hol tekepbür almaklyk, özüň bir aňsy iş etýän ýalak bolmaklyk ýok. Şu işleri ede-ede gorka gezmeli. Gorkup gezmeli. Jennetde gelýär-de, Sure-i Turda eger aýaty ýadyma düşse, jennetde gelýär. Jennetiň hakynda gelýär. Jennetile näme diýýär? Jennetde gezip beren wagtlarynda dünýeden gürrüň etýärler. Näme diýýärler? Inna kunna qablu fi ahlina muşfiqin. Biz owal öz oglan-uşagymyň arasynda, hanabadaň arasynda biz gorkudadyk diýýär. Nämäň gorkusy? Allah kabul etýärmika? Allaň ýanynda men makbulmyka? Allah Taala menden razymyka ýa razy dälmika diýip Şola gaýgyda mislikler. Gabylyýetlerini, edermenliklerini, başarýan zatlaryny, dilewarlyklaryny, ýazmaklyklaryny, bozmaklyklaryny, mal herz etmekligini, arada tutmaklygyny, arany ýaraşdyrmaklygyny, garyp-gasara kömek etmek, şu gabylyýetler we gowy gowy gabylyýet. Şu gabylyýetleri Allaň öňünde sarf edä, sarf edä, sarf edä, men magbulyýet derejä bardymmyka, barmadymmyka diýip, şola gaty gaýga galypdyrlar. Gaýgy, gaýgyda mislik şolar. Hazreti Omar razyýallahu anh. Ulakan sahaba, nagda ulakan sahaba, Hazreti Omar da. Hazreti Omar radiyallahu anh. Bak şu adynyň özi kafi oň bize. Şoň ulakanlygyna, şoň makbullygyna. Emma şu derejä barsa-da, şu gaty gaýgyda bolupdyr. Hudaý saňa razy diýipdi Kuranda. Razy diýipdir, dogry, emma Hudaý saňa Kuranda başga bir aýdan gürrüň bar. Şöyle gorkupdyrlar. Wa in uttum udna diýýär Allah Taala. Wa in uttum udna, eger siz öwrülseňiz, biz de öwrüleris diýýär Allah Taala. Şunsy ýaman. Şolar gorkupdyrlar, Men öwrülen bolamaýyn. Men Allaň aýtýanyndan öwrülen bolamaýyn diýip, şuny gaýgy edip gelipdirler şolar. Pygamber Hudaý aleýhissalam Hazreti Huzeýfe razyýallahu anhuwa munafyklaryň adyny aýdypdyr. Palany ol palany, palany ol palany. 300 neferine adyny aýdypdyr Pygamber Hudaý aleýhissalam. Şolar şeýle şeýle. Ha, şular munafyk diýipdir. Hazreti Omar razyýallahu anh öz hilafat wagtynda, öz halyfa wagtynda şony Hazreti Huzeýfäni çagyrdy, sen bärik gel, näme? Şu pygamber saňa aýtma diý, aýtma diýipdirler pygamber maňa. Aýdypdyr pygamberimiz şeýle şeýle falany falany. Ýöne diýipdir, şol aýtma diýenini bilýän ki saňa ony aýtmak gerekýä. Ýöne fakat şuny aýt diýipdir, men barm şolaň içinde diýipdirler. Ha sen şu men baý ýoklugymy aýda diýipdir. Adyny aýtmak gerekýä diýipdir. Şu gaýgyda onda ýok ýa Amir Mümin sen ýok diýipdir şonda. Şu size gaýgyda mislik şol. Ibn Abi Muleyke rahmetullahi aleyh näme diýýär? Seýid Buharyda rowaýaty gelýär. Men diýýär, 30 däne sahabany gördüm diýýär. 30 däne pygamber bilen dyz-bi-dyz ýatan adam, Jeňgi Bedirde bilen adam, bile bolan adam, Jeňgi Uhudda bile bolan adam, pygamberiň gapdalyna perişdeleriň inini gören adam, pygamberiň barmaklarynyň arasyndan suw çykanyny gören adam, hawa, pygamberiň gözüniň öňünde bagyň ýürik gaýşyny gören adam, pygamberiň gözüniň öňünde aýyň bölünişini gören adamlar, şol adamlar şeýle bir iman ýakynda, Men şolardan 30 neferi gördüm diýýär. Şu 30 nefer sahaba näcedi diýýär? Şolaryň hemmesi gaýgysyz diýýär. Adrektu selasine min ashabin nebi sallallahu aleyhi ve sellem kulluhum ýahafuna ala anfusihim minen nifak. Hemmesi şondan gorkýardy. Baryp oturyp gürrüňdeş bolsaň, men munafyk bolamasam ýagşy şi, men munafyk däldirin şi, Allah menden razymyka şi, Allaň ýanynda men makbulmyka şi diýip, şolar şol gaýgyda ýaşapdyrlar. O näme diýip? O näme gaýgyda ýaşapdyrlar? Hä, Kuranyň aýaty bar. Wa in udtum udna. Allah Taala näme diýýär? Siz öwürseňiz biz-de öwrüleris. Biz şo pygamber wagtynda pygamber bilen ýaşadyk. Şol biz şonda durubildikmika? Durubilmedikmika biziň ýagdaýymyz näjeka diýip diýýär, şolar şeýle gorky gelipdir. Hazreti Amr ibn As razyýallahu anhu, Fatihi Misr. Hazreti Amr ibn As razyýallahu anhu. Öljek wagtynda bu şeýle ýatan türkmenler bir zat bolsa öljek bolsa kellesini gaýrak öwürýär. Bärki wagtda ýataňda-da kelläň gaýrak öwürmeli. Türkmenler şony ýokuş görmezi bardyr. Men ölüm men diýip. Ýok. Pygamberimiz näme diýýär? Ennewm ehul mewt diýipdir. Uky ölümiň dogany diýipdir. Ýataňda-da kelläň gaýrak bolmaly, ýüzüň gyblak bolmaly. Bolmaly goýsa. Ürkde galsak galamyz, biz oňa gürrüň ýok. Alla taala salam aleý. Hazreti Amr ibn As radiyallahu anhu öljek bolup barýarka, onsoň şonda gözünden düme-düme ýaş gelip aglaýardy. Ýüzünde şeýle diwara garşy öwrapdyr. Oň ogly bar Hazreti Abdullah, Abdullah ibn Amr ibn As. Hazreti Abdullah däde diýýär, sen näme aglaýaň sen diýýär-de. Meger sen pygamber bile bolmadyňmy? Pygamber bile ýaşamadyňmy? Meger pygamberden haýyr doga etmedimi? Pygamber saňa şeýtmedimi? Sen nähili aglaýaň diýdi. Onda diýdi diýýär, mende üç ýagdaý geçdi diýdi meniň ömrümden. Bir ýagdaýa diýdi, men dogry pygamberiň duşmanydym diýdi. Dogry pygamber garşy duran şo-da. Jeňgi Bedirde şola garşy durdular, jeňgi Ohudda şola garşy durdular. Kän zerbe urdular bile pygamber Hudaýyň ummatyna. Men eger şo wagt ölsem diýdi diýýär. Pygamber bilen garşy bolup bilen wagtym, pygamber duşman bolup bilen wagtym, men dogry jaýym barjagym jähennem diýdi. Emma Allah Taala meni ne erada etdi diýýär, men hidaýet etdi diýýär. Sonra gelin diýýär Medinä diýýär. Pygamber ýanyna gelipdir. Sonra Pygamber aleyhisselam hal-ahwal soraşyp, on elini uzatýar, beýet etmeden çirim. Elini uzadança beýet etjek bolýar Pygamber ona elini çekdi diýýär. On Pygamber ondan sorady diýýär, näme Amr, näme elini çekýäň? Onda ýa Resulallah, şertim bar diýipdir musulman bolmaklyga. Näme şertiň bar? Ki men näme günä eden bolsam bagyşlansyn diýipdir. Näme günä eden bolsam seň öňünde garşy durdum, nagadar seň ýaranlaryňa zerer berdim, men näme eden bolsam bagyşlansyn diýipdi. Pygamber sallam diýipdi, ýa Amr diýipdi, sen bilmeýäňmi musulmançylyk, musulmançylykdan öň sen näme günä bolsa hemme nabut etýär diýipdi. Sen bäri bileňakmy diýipdi. Ozal men pygamberiň şu aýdan zadyna hoş bolup, men iman getirip, men pygamberiň hyzmatynda boldum, pygamberiň gullugynda boldum, pygamberiň rekabynda boldum. Men eger şo wagt ölsem, pygamberiň hyzmatynda, men gaty umydwardym ki, men jennetli bolaryn. Allah menden razy bolandyr diýip diýdi. Ýöne diýdi, biz şo wagtda diýdi, Hudaý bize ölüm bermedi diýen ýa, diýşi ýaly, biz şindi üçünji merhele bu diýdi. Ki pygamber dünýeden gitdi, biz indi galdyk. Men indi bilmeýän şo pygamber wagtyndaky iman, yhlas ýagdaý, şo ýagdaýda men durup bildimmi, şundan bärde bir üýtgeden zatlarymyz bar biziň, durup bilmedik ýagdaýlarymyz bar biziň, şol ýagdaý barmyka ýa ýokmyka diýip, şu öljek bolup barýarka gaýgydan düşüp şo. Nagadar şola terbiýet kim kimiň terbiýeti? Resulullanyň terbiýeti. Pes musulman doganlarym, şo gaýgy bizde-de bolmaklyk gerek ýa. Şo gaýgy bizde-de bolmaklyk gerek. Sahabalaň Pygamber Aleyhisselam hudy Tefsir Kabirde-de gelýär. Tefsir Ebu Hatymda-da gelýär. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine Münevverede dogry Mescid-i Nebewide tamam sahabalar üýşüp otyr. Ertir namazdan sonra galyban şu rowaýat ertir namazdan sonrady. Mescid garkyllap dolupdy sahabalardan. Nebi Huda sallallahu aleyhi ve sellem namazdan sonra aýaga galyp Falany ol falany Göňeli, ýa Resulallah, näme? Uhruj, ente munafyk diýýär. Çyk, sen munafyk. Jeňge galyban, jeňge ýaňky ol hakyky Tebukdan soňra, Tebukdan soňra. Ýene falanyň falany, galýa, ýa Resulallah, çyk, sen munafyk. Falanyň falany, çyk, sen munafyk. 32 neferiň adyny tutdy diýip Pygamber aleyhisselam metjitden çykaryp goýberdi. Hesap et, şo jemdäki oturan Syddyk, Faruk, başga sahabalar Nagadar gaýga galandyrlar. Meň adym tutamasyn, hi? Men-de şoň içinde bolamaýyn. Bir zat bolsa türkmen mana hem peşew saralmaz diýýär-de gorkyna bilýäňmi? Reňk pes galan däldi sahabalarda. Pygamber Hudaýyň sahabalary şolar şeýle bir ýagdaýlary görüp, gaty musulman dogan şola gaýgyda bolupdyr. Onsoň şo taýda musulman dogan äsli maksat Allatagalaň razylygyny ele getirmek. Allah razymy, narazymy belli däl şo. Şu bende bolalyk derekli gaýgyda bolmaly. Eliň dogada bolmaly. Bir etýän işiňe asyl gözüňe görünmeli däl. Muňa haýsy bir zadyna paňkarsaň Hudaý haýsy bir zat tuta tutamaly. Allatagala rahmyny salmasa, Beni Israilde bir abyt geçipdir diýýär. 500 ýyllap ybadat edipdir deýerde ybadatgahynda äslem bir göz ýummaçar mygdarça-da Allaha naferman bolan zady ýok diýýär. Bir göz ýummaçar mygdarça-da. Onsoň bir dünýeden gitýär, Allah Tagalaň huzuryna barypdyr. Onsoň şeýle-şeýle, Ýa Allah diýipdir. Hawa, Allah Tagala maňa diýýär, Muny meň rahmatym bilen jennete salyň diýipdir diýýär. Allah Tagala. Onda Ýa Allah diýipdir, men fazlyňa, meň adlyňa sal-da jennete sal-a diýipdir diýýär. Onda ýok, Hudaý Tagala meň fazlyma sal-da, rahmatyma salyp şuny jennete salyň diýipdir. Ol adam ýene öwrüläp, Ýa Allah meni adlyňa sal-da, adalat bilen jennete sal-a diýip. Iki-üç tarap şony aýdypdyr, soram Allah Tagala hä şeýlemi onda, ony adla salyp, şony mara çekmeli bolany eden işlerini, şoň 500 ýyl ybadaty Hudaý Tagala ýekeje beren bir gözüne degmäpdir. Äkidip jähennem agajyna diýipdir Hudaý Tagala. Şondan soň jähennem agajyna alyp barýarlar, Ýa Allah rahmatyňa sal, rahmatyňa sal diýip diýýär, ýalbarypdyr. Hudaý Tagala meň rahmatym bilen şuny jennete salyň diýip aýtdy diýýär. Ýöne göze biziň amallarymyz dogry. Hudaý Tagala şu biziň amallarymyzy bahana edipdir. Jezäen bima kanu ýa'melun. Biziň jennete girmekligimiz asyl şu amallarymyz bahana karar beripdir. Ýöne asyl Allah Tagalaň rahmaty bolmasa, Allah Tagalaň fazly bolmasa, hawa, Allah Tagalaň keremi bolmasa musulman dogan, Hiç bir adam öz amaly bilen jennete girip bilmeýär musulman dogan. Bu amallar hem bir bahana. Onsoň şu taýdan inşallah ta biziň gara gaýgymyz näme bolmaly? Allah Tagalaň ýanynda men magbulmyka ýa magbul dälmika? Ine eken sure Waka gelýär. Fi jannatin naim. Durşy nygmat bolan jennetler öwde. Sullatun minel awwalin we qalilun minel ahirin. Geçenlerden kän boljak mukarrabinlerden, soňkulardan sahabalaryň derejesinde, tabeýinleriň derejesinde az boljak. Emma şo jennete girjek bolsaň näme gerek? Magbulyýet gerek musulman dogan. Asyl magbul bolmaly. Abdullah bin Mubarek rahmetullahi aleyh. Hazreti Imam Azam rahmetullahi aleyh ulukan şägirtleriniň biri. Padyşa ýalak adamdy diýdi. Padyşa ýalak. Näçe şägirdi bolsa o bilýäňmi? 1000, 2000, 3000 diýä, fakat birçe kelasynda 40 müň nefer şereket eder. Bir gözüň astyna alýan şony, he? Bir ulukan musalla bolar, he? 40 müň nefer adama ders hadis aýdar. Şu derejede adam. Patyşa ýalak, aňrybaş baý adam çykar. Patyşa ýalak ýaşar diýdi. Emma öljek wagtynda meni tagtdan düşüriň diýdi. Tagtdan düşürip, şonda ýüzüni guma goýup, ýalbaryp, ýalbaryp, ýa Allah meni bagyşla, meni maf et, meni rahmatyňa sal diýip, aglap, aglap dünýeden gidipdir şol. Ýürekde bir gaýgy, ýene wede sen alyp barýan ýoluň çyn Hudaýyň ýoly bolsa, çyn pygamberiň ýoly bolsa, çyn saňa imanyň Hudaýlyk iman seň wujudyňda bolsa, şu ýagdaýlar hem bizde hem bolmaly. Gaýgy bolmaly biziň wujudymyzda. Ýogsam bar ahym, Azazil, tekepbür Azazil ra har kert. Be zindany lanet gireftar kert diýdi. Azazil iblisi näme heläk etdi? Ene diýdi, şu men diýdi, bilýär, men. Özüni gördi, Kale ene haýrun min, men-ä mundan gowy diýdi. Şu men diýmeklik şony haraplady, bilýäňmi? Şu günki günde biz eger öz dilimize almasak-da, şu iliň arasynda sen öwülýäni, seň ýüzüňe bakylýany, saňa palany diýilýäni, şu zatlar seni içiňden-de saňa men diýdirse, şu yzy näme boljak bilýäňmi? Azazil tekebbür Azazil har ker. Şu tekebbür adamy näme edýär? Har etýär. Bizindan lanet oklaýar seni. Lanet zyndan oklaýar. Onuň şu taýdan mana hem şu ýagdaýlar bizde Tapylmadan üçin biz alada etmeklik gerek. Tähejjüde gaýym durmaklyk, dua gaýym durmaklyk, hefazete nezere gaýym durmaklyk, üşür bolsa üşüre gaýym durmaklyk, zekat bolsa zekata gaýym durmaklyk, hejaba gaýym durmaklyk, mährem namähreme gaýym durmaklyk, şuňa meňzeş şerigata gaýym durmaklyk, şulary eda eda-da Allahyň rahmatyndan umydwar bolup, Allanyň gahar-gazabyndan, Allanyň tutumyndan gorkup gezmeklik gerek. Gabylyýetleri sarp etmeli. Inşallah Allatagalaň ýanynda Kabulyýet tapaýly. Nagadar adamlar bar, kabylyýetleri bar. Kabulyýetleri-de bar. Hulafaýy erbaa ýalak, dört halyfaly ýalak. Şundan edermenlikleri, gaýratlary, berimleri, her bir zatlar bar, Allataň ýanynda kabul-da bolupdyr. Nagadar adamlar bar, kän kabylyýetleri ýok. Emma kabulyýetleri barmyş eken. Nagadar adamlar bar, Kabylyýetler bolupdyr, kabulyýet bolmapdyr ýöne. Kabylyýetler kim boldy? Iblis boldy. Kabylyýetler barmyşdyk, kabulyýet tapmapdyr. Bel'am bin Baura, kabylyýetler barmyşdyk, emma kabulyýet tapmapdyr. Emma nagada adamlar kabylyýetler idafa kabylyýet ýok, ýöne kabul bolupdyr Hudaý Tagalaň ýanynda. Yhlas kökepdir Hudaý Tagala. Ejemle kim ýalak? Hazreti Belal Habeşi. Belal radiyallahu anhu bir garaň biri. Emma indi şoň ak ýer, gözüniň agy bilen dişiniň agy diýmeseň başga ak ýer ýok diýýär. Şo gap-gara adam. Näme dereje bar onda? Kim enesi kim? Atasy bir palançy diýip, palan ýer, bir zat atly abraýly hiç zat ýok. Bir golanyň biri. Bir syýa çorda. Onda-da Resulullah sallallahu aleýhi we sellem wagtyky Miraç gijesinde ýedi gat asmanyň üstünde Allah tagala alyp gidende jenneti kökedende şonda bir aýak sesi eşidýär pygamberimiz. Aýak sesi eşidýär. Bu kimiň sesi ýa Jebraýyl aýak sesi kimiň sesi? Onda Belalyň sesi, Belalyň aýak sesi. Belalyň aýagy ýedi gat asmanyň üstünde jennetde näme etýär meger? Soram soralanda belli bolýar, dähet kylandan soňram başardygyna görä namaz okyp, namaza meşgul bolarmyş. Edafa kabylyýet ýok. Edafa bir ýagdaý ýok bir. Emma kabulyýeti bolupdyr Hudaý Tagaladan. Otam şol aýdan şu azajyk amalymyz bilen, hawa, azajyk gürrüň bermekligimiz bilen, azajyk tebligimiz bilen, şu bolup berşin günäkärçiligimiz bilen Allah Tagalaň rahmatyna ýagşymaly. Ýa Allah, sen özüň maňa rahm et. Rahmediň, rahmatyňa talap bolýan. Mowlana Ahmed Naroýy rahmetullahi aleýh dünýeden gidende, Mowlana Ahmedi tanýandyr. Mowlana Ahmed Naroýy bar Zahedanda. Oňul ölenden soňram Olakan ussat Amiryň dişini görüpdir. Şol wagyn bir äjip-de ölüp ýatyr, gülüp ýatyr. Eger şoň äkisini gören bolsaň, gördüňmi äkisini? Mowlana Ahmed Naroýy rahmetullahi aleýh ölüp ýatyr, ýene gülüp ýatyr-da. Gözi görnüp dur, gülüp ýatyr şo. Oňam şonda ölenden soňram ulakan ol ussatlaryň biriniň dişinde bolýar. Ýa Ahmet nätdi Allah sen bilen diýipdir-de. Onda maňa rehm etdi diýipdir. Maňa rehm etdi diýipdir. Allah rehm etse, hiç zat ýagşymaz. Onuň üçin Allahdan rahmatyny ýagşymaly. Allahdan rahmatyny ýagşymaly. Emma rahmatyny ýagşymak näme bar? Amal etmeklik bilen. Pygamberimiz El-keyyisu men dâne nefsehu we amile lima ba'del mewt Akylly adam ol bir adam diýýär. Wel ajizu men ittebe'a nefsehu hewaha we temennâ alallah Akylsyz adam ol bir adam diýipdir. Akyl, akylly adam kim? El-keyyisu men dâne nefsehu Akylly adam, akylly zenana ol bir adam, ol bir zenana ki öz nefsini şerigata teslim etsin. Özüni şerigata başyn eňsin. Şerigata görä bolsun. Ve amile lima ba'del mewt. Ölümden soňramyza teýýarlyk görsün. Şu akylly adam. Vel ajzu akylsyz kim diýipdir? Akylsyz men ittebe nefsehu hewaha hahyşatynyň yzynda. Ýüregine görä egin-baş geýjek, ýüregine görä özüni awdalajak, ýüregine görä toý tutjak, ýüregine görä iýjek, ýüregine görä içjek, ýüregine görä gezjek, halan işini etjek. Emma ve temenna alallah täze Hudaýdan hantama. Pygamber muň kellesi işlänakmy diýipdir. Akylsyzlyk-da, akylsyzlykdan edip, ýagşydan ýagşy edip, Aňyrys, başadan Hudaý togalanyp, Otam Alladan biz umydywar bolmaklygymyz gerek ki, mabada men Hudaý Tagalaň ýanynda munafyk bolamaýyn, merdut bolamaýyn, Allah Tagalaň gözüne men düşamaýyn diýip, şuny gaýgy edip gezmeklik musulman. Şu beter muhimdir. Kabiliýetlerimizi başar, ol Hudaý towfiklary ki bize beripdir, şuny başardygymyza görä Allah Tagalaň ýolunda ýörtüp, sürtüp, zähmetleri çekip, zähmete galmaly. Ha, zähmete galmaly. Ta ki Hudaý Tagalaň ýanynda näme? Kabulyýet biz tapar ýaly musulmanlar. Şu beter möhüm mesele ýa. Şu bolmasa, Allaň ýanynda kabulyýet tapmasak biziň soňumyzyň näme boljagy bolýar musulmanlar. Allah Tagala seň marahyň gaw hanabada geleňe rehm etmeýär. Özüňde gawlyklar bolmasa. Hamana kim ýala? Iki däne pygambaryň zenanasy kafir geçipdir. Behterin şo zamanyň behterin ynsanynyň ýanynda şo. Behterin ynsanyň hanabadasynda şo. Ýöne şu dünýede behterin hanabada şo hanabadamyş. Behterin adam şomyşdyk. Behterin oglan-uşak şoňkymyşdyk. Behterin mekanda ýaşap bilenmişdik. Emma Allaha görä bolmadygy derekli, pygambere çyn Hudaýa bende bolmadygy derekli, pygamberiň dogry yzyna düşmedigi derekli näme boldy? Imansyz gitdi diýýär. Kim ola? Nuh aleýhissalamyň pygam zenanysy, Lut pygamberiň zenanysy. Wa daraballahu metelan Allah Teala şuny Kuranda mesal edip getiripdir. Mesal edip getiripdir. Daraballahu Allah Teala mesal urdy şolar. Iki däne zenana Kânetâ tahte abdeýni min ibadina salihaýn Biziň iki däne aňrybaş ýagşy bendämiziň eliniň aşagynda ulalan olar. Şo bilen ýaşap beren. Fekânetâhumâ hyýanat etdiler diýýär. Düşeginem ýok, düşegine hyýanat eden zady ýok. Şoň diýanatyna hyýanat edipdirler. Felem ýugniýa anhumâ minallahi şeý'e. Adamlarynyň gawluklygy oňa diýýär peýda bermedi diýýär. O jähennemi boldular diýýär. O tarapdan Dünýäň ýüzünde iň ki teleke hanabadada ulalan zenana. Dünýäň ýüzünde iň ki teleke adamyň ýanynda ýaşan zenana-da, o-da imana girýär. Kim? Hezreti Asiýa bar. Ferhaun-da eddaýy hudaý edipdir. Şu eddaýy hudaý eden adamyň öýünde ýaşap, şoň ýaşaýşynda ýaşap, şo bilen bile ýaşap. Ýene Hudaý Tagala şony näme etdi? Jennet etdi. Näme diýip? Çünki ýürekden Hudaý bilenmişdik. Amalda her kimde kemçilik bolýar-da. Amalda her kimde kemçilik bolýar. Esasy şu amalda kemçilik görmeli. Amalyňa aňsyz kaýda bolýar, heläket şoň özi. Ýöne ýürekden Hudaý bilen bolmaly. Başardygyň bilen togalanmaly. Kütahylar näme etmeli? Kütahylary istigfar bilen, toba bilen, sadaka bilen bagyşla diýmeklik bilen hakkun nas bolsa, razy etmeklik bilen näme şony jobran etmek gerek musulmanlar. Jobran etmek gerek. Onsoň bir ulakan dileg, doga husnul hatime gelýär bu hadysda. Soňuň haýyr bolmaklygyny dilemeli. Soňuň haýyr bolmaklygyny dilemeli. Pakistanda gezip ýörkäk, şu taýda bir kep kän aýdylýardy. Bir kep kän aýdylýar Pakistanda. Şu ýanky Raýbendiň menberinden bir kep kän aýdylýar. Özüň Allah Taala kabul etdirmeli. O hem Allah senden iş alýar diýer şolar. Özüň Allah kabul etdirmeli. Şu günüň kabulyýetiň üstünde da. Ýene bolsa bir adam men bolaýyn, her bir alym bolsun, her bir zähmetkeş bolsun diýne. Şol adam Allaň ýanynda kabul bolmasa, Allah şondan iş almaýar. Allah Tagala şoň üstünden diniň işini öwe sürmeýär. Şo bendäni jamada Hudaý Tagala muesser etmeýär. Diniň işi Allah Tagalaň işi. Allaň ýanynda makbul bolmasaň, kabulyýetiň bolmasa, Allah senden iş almaýar. Saňa towfyk bermeýär. Kabul bolmaklyk şert. Şonda bir minberden bir kep kän edilýär. Apne Allah Tagala ke kabul kerwana. Uske bad Allah Taala tumse kam le lenge. Allah Taala özüni kabul etdirmeli, onsoň Allah sizden iş alýar diýýär onda. Weh, ulakan zat Allah özüni kabul etdirmeli. Bu özüni kabul etdirjek näme etmeli-ha? Şu zol menberden şu gürrüňi aýtýar, biz teşkil bolýas 21 gün, öwrüp gelýäň, üç gün merkezde bolmaly-da, ýene şo gürrüňi eşidýäň. On bäş gün gitýäň töwerege, ýene gelýäň, ýene şo gürrüňi eşidýäň. On gün Lahury berýärler, öwrüp gelýäň, ýene şo gürrüňi eşidýäň. Ýöne, 15 gün Gojranwalaýy berýärler, öwrüp gelýäň, ýene şo gürrüňi eşidýäň. O näme diýdi kaş? Şu meseleni Allah kabul etdirmeli diýýär. Şu Allaň ýanynda kabulyýet almaklyga şolar kän ýani agram berýärler şoňa. Onda men ahyr gidip soradym otam. Şu näme diýdigiňe bolýar diýip. Şu wagtym az gysgaldaýyn dessanyny. Bolan gürrüňi. Ahyr bardym Ferdi Dowam Raýbende Molana Ehsanyň ýanyna şu näme diýdigiňe bolýar. Ony iki zat aýtdy şo. Şu iki zat sizde bolsa diýdi. Siz Allaň ýanynda kabul bolursyňyz, Allah sizden iş alar diýdi. Näme? Owal başdan-a şu zähmetiňizden, mehnetiňizden, şu çekýän aladaňyzdan diniň ýoluna maksadyňyz fakat Allaň razylygy bolsun diýdi. Niýetiňde men men bolaýyn, meň adym galsyn, meň adym tutulda, men şu içerde men bolmasyn. Hudaý ulalsa bolýar. Allah ulalsyn, pygamber ulalsyn adamlaryň arasynda. Şerigat ulalsyn adamlaryň arasynda. Allaň bendeleri Allalykly bolsun, Hudaýa ýakynlasyn. Maksat şo bolmaly. Ikilenjiden diýdi. Sünnete mutabyk ýaşaň diýdi. Sünnete mutabyk. Şu iki zat etseňiz diýdi, Allaň ýanynda kabul bolarsyňyz. Şoňa-da bir ejip bir zat da, bir adam şu sünnete görä ýaşajak bolsa bara, şu zamanyň Ybraýym pygamber bolmagy bolýar. Ybraýym aleýhissalam eýni oda giripdir, Allah razy bolsun diýip bir kowum bilen tarap bolup, eýni şu zamanda sen sünnete mutabyk ýaşajak bolsaň, şu zamanyň oduna girme bolýarsyň. Şom biziň ilimiz, şu zamanyň iliniň oduna girme bolýarsyň. Şom bizem biziň ilimiziň ody näme? Ile görä bolmaklyk, halka görä bolmaklyk. Biziň daş-töweregimizde ile görä bolsaň, halka görä bolsaň saňa hiç zat diýmeýärler. Biziň daş-töweregimizde sünnete görä boljak bolsaň, dine görä boljak bolsaň, halka görä boljak bolsaň, bir oda girmeli gardaş, ene, ata, daýy, daýza, mama, ejeke, bolsa aýalyň, öz eneň-ataň seň başyňa bir ot turuzýarlar. Eý, waý, nädip gezip ýörsiň, üýtgäpdirsiň. Üýtgärler näme, pygamberine meňzeş boljak bolup. Indi şuňa razy däl biz türkmen ili, bilýäňmi? Razy däl sizden. Onsoň şu taýda musulman doganlarym, Allah Tagalaň ýanynda biz makbul boljak bolsak, Şu iki zat ýerine gelmeli. Niýetlerimize habardar bolaly. Niýete bahylçylyk gelýär. Şuňa habardar bolmaly. Bahylçylyk ýaman zat ýaly he ol. Tamam ihtilafatlaryň aňyrsynda näme bar? Bahylçylyk bar. Wa ma tafarraku illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu bagyan baynahum. Bölek-bölek bolmadylar diýýär. Ylym orta gelenden soňra Bu bölek bölmek nämeden çyn bolmaly? Bagýan beýle bahylçylyk sebäpli ýagdaýda. Bahylçylyk bar arada. Men diýip aýtýar olar. Kiçelmejek bolýar. Öz ullugyndan gaýtmajak bolýar. Ullugyndan gaýtjak da oturan ahymy. O da olajak ki. Şoňa özi bahylçylyk edilýär bilýäňmi? Bahylçylykdan her habardar bolmaly. Onam inşallah taala himmet edeýliň. Gabylyýetlerimizi, ki Hudaý Tagala bize beripdir, gabylyýetlerimizi başardygymyza görä ösdürjek bolaýlyň, gabylandyrjak bolaýlyň, düzgüne girjek bolaýlyň we gabulyýet Allah Tagalaň ýanynda hasyl etjek bolaýlyň inşallah Tagala. Oňa iki zat hem beter şert. Owal gürrüňimizde aýtýan-a, eger diýanatyňda gaýym durjak bolsaň, iki zat şert. Ýogsam şu ikisiz bolmaýar. Biri doga etmeklik gerek. Ýa Allah maňa asan et. Namaz okymaklygy. Namaz jamata barmaklygy, gözüň hefazaty, teleki mejlisden, teleki ýerden. Ýa Allah, meni her bir zatda şerigata görä bolmaklyga towfyk ber, ýa Allah. Hem günälerden, günälerden gaçmaklyga doga etmeli we hem-de Hudaýa görä bolmaklyga doga etmeli. Bir mirasçy doga. Allah bilen bolmaly. Alla ýalbaryp gezmeli. Günä etdiňmi, istigfar bilen gelmeli. Ikilenjiden näme? Hudaý diýip beren adamlar bilen gelmeli. Möhüm zat şo görä. Hudaý diýip beren adamlar. Hudaý, kim Hudaý diýip berenka? Çyn Hudaý diýip berenligini näce biljek? Kuranda Hudaý Teala belli etipdir. Kul in kuntum tuhibbunallah fettebi'uni yuhibbukumullah we ýagfir lekum zunubakum wallahu gafurur rahim. Kul aýt pygamber şu ummatyňa In kuntum tuhibbunallah eger siz Hudaýy gowy görýän bolsaňyz Allany gowy görýän bolsaň, çyndan Hudaý diýip beren bolsaň, Allany razy etmeklik maksadyň bolsa, çyndan hudaýlykly bolsaň, çyndan sen Hudaý diýip berýäň, hawa, Hudaý näme diýipdir? Ummatyňa aýt, Fettebi'uni, meň sünnetime taby bol diýip ummatyňa diýýär. Sünnete taby bolmaklykda şol adamyň haklygyna delil bar. Şu zendigide möhüm zat. Fezail Amalda bir bap baglatdym Mowlana Mehmet Zekeriýa rahmetullahi aleý, Şenahti ehli hak we ehmiýeti an diýip. Ähli haky tanymaly. Ähli haky selle bilen tanyp bolmaýar musulman. Sakgal bilen tanyp bolmaýar. Geýim bilen tanyp bolmaýar. Hudaý, pygambar diýeni bilen tanyp bolmaýar. Näme bilen tanyp bolýar? Sünnet bilen tanyp bolýar. Haýsy zat sünnet, haýsy zat sünnet däl näme bilen tanyp bolýar? Mezhep bilen tanyp bolýar. Hanefi mezhepde her näme sünnet, her näme farz, her näme wajyp sünnete mutabyk Ýaşajak bolsaň mezhebiňden çykmaly däl. Şom dawaň bolsa şin sünnetiň üstüne dawa et. Şo şu mantagada hemme gürrüňde bar-a, sünnetiň üstüne. Ölä sadaka bermeli diýen adam ýok. Sünnete mutabyk nähorum. Pygambar gawurmeli diýen gürrüň ýok. Ýöne mowludhany pygambara görä nähorum. Hawa. Hejaby inkar etýän adam ýok. Ýöne Bibi Fatymaň hejaby näzire. Bibi Aýşaň feta hejaby näzire, sünnete mutabyk näzire. Sakgaly bir teleke görüp benden adam tapmak kyn. Emma sünnete mutabyk näzire. Salamlaşmakdan gawuny hemme kişi bilýär ki. Emma sünnete mutabyk mährem namährem bar-a. Sünnete mutabyk nähorum. Hawa. Gatnaşmaklyk gawy zat. Emma sünnete mutabyk näzire. Şoň. Soran bolsa doga etmeli diýen gürrüň ýok. Sünnete mutabyk näzire. Ölä sadaka bermeli diýen gürrüň ýok. Ýaňy aýtdym näme? Sünnete mutabyk näzire. Toý tutmaly diýen gürrüň ýok. Sünnete mutabyk näzire. Şe hemme gürrüň nämäň üstüne? Sünnetiň üstüne musulmanlar. Onsoň şo taýdan inşallah taala şu sünnete mutabyk her kim bolsun. Sen bil ol adam ki sünnete mutabyk şol adyndan, abraýyndan, mugyýetinden hemme zadyndan geçen adamlar nämeden çürim? Şu kul in kuntum tuhibbunallah boljak bolýar şolar. Allany razy etjek bolup ýören adamlar näme etýär diýýär? Hudaý Taala şert edipdir sünnete mutabyk bolmaly. O näme diýip? Şoňka sen sünnete mutabyk boljak bolsaň, eýni suwuň tersine ýüzmeklik Suwuň tersine ýüzjek bolýar-da. Hemme millet bir ýerik barýar. O milletde o zaman olar beýlendim bolýar, bilýäňmi? Hop. Bu gije imanly gürrüňimiz musulman dogan şu boldy. Allah taala towfyk bersin inşallah. Geljekki jeleselerde-de ýene inşallah sure Wakadan öwe alyp gideris. Bir hepde men öňki hepde beren sözüme görä jennetden gürrüň berjekdim. Emma dilim şuňa açyldy, ýüregim şuňa açyldy ki, şu gürrüňde biziň aramyzda bilip goýmaly zatlary. Ki mabada biz öz bolup berşimize tekepbür alamaýly Hudaý saklasyn. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.